Assalamu alaykum dogonlar. Şu videomda Go ve Çiyan'ın marifini düşünürcek. Go näme hemmemiz bilýär itdimek. Çiyan näme? Bu hem itdimek ýöne näme üçin Hytaýlar itdimek üçin iki sanak hanzyny sözü ulanýarlar. Häzir men size bunu kysgaça düşündirýän. Çiyan bu şu meýany, ýani ilmi dillerde, kitaplarda ulanýan söz. Go näme? Bu gündelik durmuşymyzda ulanýan söz, dialogda ulanýan söz. Misal üçin aýdaly, Çiyan, o iýje çiyan näsem Hytaýlar maňa düşünmeye, gramatik adaydan doğru yöne Hytaýlar maňa düşünmeye. Şoň üçin näme diýmeli? Woyo iýje go diýip. Woyo iýje go. Bulan gelip çykyşy nähili? Nähil nirde ulan bolýar. Näme düşündirýän? Misal üçin çiýany mysal alaýyn. Çiýan gadyň wagtda itdijek bolsalar, ýagny itin marifini düşünürjek bolsalar, şey diýip ýazylýar. İtin şeklini şey. Häzir kwagta çenli bul şekil üýtgäp şala gelýär. Meselem çiýandan mesele mysal alaýyn. Misal üçin aýdyp bolýar, ýöne köýjüň. Ja. Ja diýmek näme? Öý, çiýan it, ýani öýde saklanýan it. Ýöne mysal alaýyn. Polisiýaň iti. Polisiýa diýmek üçin näme diýilýär? Jiňça diýilýär. Çiyan, jing sada jing çiyan yani polisiya iti, polisiyan iti. Ýöne mysal alaly, yani bir itler bolýar, yani kör adamlary ýoluny görkezýän, yani ýoluny geçirýän, sebäplerden geçirýän. Oňa näme diýilýär? Dagman çiyan diýilýär. Ling da yani yol görkezmek. Kime? Maň. Hani kör adama, maň rende maň. Kör adama yol görkezýän näme it, çiyan. Gördüňizmi? Men aýtjak bolýan adam gysgaça öňdäki handylara düşünmesegem, ýa handyň güçlen doly manysyny çykaryp bolýar, ýani itdiň düşünip bolýar. Men size Go'dan mysal alaýyn. Go näme diýdik? Koýujam, ýani dialogda zatda ulanýan söz diýdik. Taşyn aýdaly, yango. Näme? It ýetişdirmek. Bolmasa näme we? Itin öýü bolýar. Itin öýü, ýani agalodymyzda da itdi öýjaglar bolýar fizik. Ýa bolmasa aýdaly, näme? Itin nahar bolýar. Näme? Itin nahar bolýar. Oğdaki radikala seredin şu öňdäki radikala. Şu radikal asy gelip çykyşy çiýandan gelip çykýar. Aňgyzykly zady. Çiýandan gelip çykýar. Bu şu radikalyň özü näme manyny berýär? Şu radikalyň özü 4 aýakly haýwan diýen manyny berýär. Şeýledem item 4 aýakly haýwan. Nimesi? Şu radikalyň üstü bilen başga mysal, ýani başga sözler aýdyp bereýin. Ýani mysal üçin fizik şeýledem oň radikal, öňdäki radikal, çiýan radikal. Maw. Gördüňizmi? Başga da mysal alaly. Ulan. Yani möjük. Şeýledem. Ýer mysal alaly. Ju. Doňuz diýmek. Şı. Görýärmi? Şı. Bu näme ýol görsemek? Bizim esasy Hytaý dili öwrenýän wagtym göweren ýalňyşlygymyz näme?
Aliýat sözi nämet diýär? Periodun ýazýar. Gapdan şeýle plan näme nazat periodun ýazýar. Gören ýalňyşlygymy şol. Şu handa periodun ýazman nähil düşünip bolýar. Men size aýtdym ýa-ni. Bu näme diýdik? Gow diýdik şeýle dämi? Gow itdimek. Bu näme diýdik? Bolam itdimek. Ýöne bu näme diýdik? Ýani şu men ýedi, bu kow ýöne. Men ýöne arasynda näme bolajak? Kow bolajak. Radikal, kow radikal bolajak. Şonda näme manyny aňlatýar? Bir pikirlenseňiz, oýlansaňyz özüňiz hem çykaryp bilýäňiz period etme manysyny. Özüňiz ýazýaňyz. Ýagny näme? İtin ýürmesi bolýar. Gördüňizmi?